Türkmen halkynyň melelizire Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurban Ugly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine gelip bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy goýunça döwlet komitetining başlygy Urazowyň we Arkadaş şäheriniň häkimi Mämedowanyň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň barşyna ilki bilen Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy goýunça döwlet komitetining başlygy Urazow ilki bilen döwlet derejesine berilýän gollawlar we degerli maslahatlar üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadamyza öz hoşallyklaryny beýan etdi. Şeýle-de ol häzirki döwürde täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgyryna alyp barýan işleň ýagdaýy we täze şäheriň lukmançylyk klasterine degişli dethalan gurulşyklary boýunça taýýarlanan maksatnama we olaň dowamyny ýerine ýetirilýän işleň ýagdaýy kimem gurulşyk bezek tirişdeleriniň aýratynlyklary olaň hil derejesi barada maglumat berdi. Gahrman arkadamyz täze şäheriň çäklerine gurulýan we gurulmagy meýleşdirilýän dethalan awadanlaşdyrylyşyna we olaň bezek aýratynlyklarynyň döwri wagt talaplary laýyk gelmegine möhüm üns berilmeligini belledi. Şundan gurulşyk tirişdeleriniň hili, olaň berkligi we uzak möhletlenigi bilen baglanşykly meseleler ýetigderli gözegçilikde saklanmalylar. İş maslahatynyň dowamyna Arkadaş şäheriniň häkimi Mämmedow gahrman arkadamyzyň Göktepe şaýolunyň ugruna bina edilen köp zorlukly awtomobil köprüsiniň sähetli gün açylmagyna ak pata beren üçin täze şäheriň ähli ilatynyň adyndan melelizirimize hoşallyk bildirdi. Şeýle-de ol häzirki döwürde Arkadaş şäherine ýol ulug düzümine degişli dethanyň açyş dawrasyna görülýän taýýarlyk we beýleki ugurlar boýunça alyp barýan işler barady. Geňişlen maglumat berdi.